Bar bolan şertler çağılar bağlarının evgarly ýagdaýyndan habar berýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy Lewap vilayatynyň mektebe çenli çağalar edaralaryna para bermitiň, yaramaz azyk üpçünçiliginiň we bina ýetmezçiliginiň körpeleriň bilim terbiýesine yaramaz täsir edýändigini habar berýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan Faraply we Türkmenabatly ençeme enatalar öz çağalaryny käbir mektebe çenli bilim edaralaryna kabul etdirmek üçin para bermäge mejbur galýanlyklaryny aýdýarlar. Enatalar paranyň meçberiniň bilim edarasyna görä 1000-4000 manat aralygyna üýtgändigini aýdýarlar. Habarçy vilayatyň durly etraplaryna bolup enatalar we ýerli bilim işgärleri bilen gurrundaş boldy. Onuň maglumatlaryna görä Kerki, Köytünag, Farap we Darganat etraplaryna galy bersede Sewit merkezi Türkmenabatda mektebe çenli çağalara niýetlenen terbiýeçilik edaralary ilatyň agrymly bölegini el ýeterli däl. Türkmenistanyň hökümeti 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazygynyň netijelerini çap etmeýär. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti ýa-da Türkmenistanyň bilim ministrligi ýerlere görä çağalar bagyna düşýän okuwçy sany we çağalar baglarynyň mümkinçilikleri barada statistiki sanlary çap etmeýär. Habarçynyň garaşsyz çeşmelerden alan maglumatlaryna görä çağalar baglarynyň Faraw etrawyna ýaş çağalaryň 12 götürümini, Darganatyda 6 götürümini, Kerki etrawyna 9 götürümini, Köytünagda 8 götürümini, Türkmenabatda 28 götürümini kabul etmäge mümkinçiligi bar. Azatlyk radiosy bu sanlary resmi çeşmeleri tasdikladyp bilmeýär. Ýöne Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gazmasynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gazmasynyň Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen bilelikde 2020-nji ýylyň iýulyna çap eden hasabatyna görä Türkmenistanda 3-5 ýaş aralygyna çağalaryň 40 götürümi çağalar bagyna gatnaýar. Goňşy Gazakystan bilen deňeşdirilen Türkmenistan bu ugurda ýyzy galýar. UNESCO-nyň Gazak hökümetine salgylanyp berýän hasabatyna görä 5-6 ýaşly Gazakystany körpeleriň 83 götürümi ýurdun mektebe çenli terbiýeçilik edaralaryna bilim alýar. Hasabaty görä Gazakystanyň döwlet ýeçiligindäki mektebe çenli çağalar edaralaryna okuw tölegi tüzýäni enatalar nahar üçin tölegi töleýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewabyň çağalar baglaryna azyk üpçünçiliginiň ýagdaýy bilen bagly problemalar barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä çağalar baglary üçin iýdirilýän azyk önümleri çağalar baglaryna dolu gowuşmaýar. Galy bersede çağalar öz iýjek naharlaryny ýanlary bilen alyp barýarlar. 2017-nji ýylyň oktýabryna Türkmenistana çağalar baglarynyň tölegi duýdansyz 10 esse töweregi ýokarlanyp 80 manada çykaryldy. Türkmen hökümeti çağalaryň akyl, ruh, ahlak we beden taýdan sagdan ösüp ýetişmek üçin ähli şertleriň döredlerini aýdýar. Ýöne çağalar baglarynyň evgarly ýagdaýy bu ugurda hökümetiň aýdýanlaryny tasdiklamaýar. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet medeniýeti 10-njy ýylyna Türkmenistanyň bilim hakynaky kanunynyň rejelenen görnüşini çap etdi. Kanunçylyga görä Türkmenistanyň mektebe çenli çağalar edaralarynyň işleýiş şertlerine laýyklykda çağalar bakçasy, çağalar bakça bagy, çağalar bagy we beýleki görnüşleri bar. Galy bersede kanunyň rejelenen görnüşi mektebe çenli ýaşly çağalaryň mektebe taýýarlanylmagyny hökmany talap edýär we ol mektebe çenli çağalar edaralaryna, umum bilim ýa-da beýleki bilim edaralaryna hadadan çykma hökmüne maşgalada bir okuwrundan az bolmadyk möhletiň dowamyny amala aşyrylýar. Azatlyk radiosy Lewapda çağalar baglaryna şertler barada Lewap vilayatynyň bilim bölüminiň kommentariýa alyp bilmedi.